Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Habarımızın 2024 yılın 12 Mart'ın naqıfanına. Türkmen halkının milli lideri doğulluk devletleri enerji feriştelerini iyi vermeye hemişe tayyardırız. Türkmen halkının milli lideri Türkiye devletlerin kuramasının Aqsaqqallar Geňeşinde bir neçe teklipleri öňe sürdi. Döwletjan Ýagşymyradow nowatdaky tutuluşygyna çykar. Ronaldo Aziýanyň Çempionlar Ligasy bilen hoşlaşdy ýaly habarlary size ýetirýäris. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelgini bolsa habarlarymyz bilen has geňişleýin tanyş bolalım. Türkmen halkynyň milli lideri dogonluk döwletleri enerji feriştelerini iýermäge hemişe taýýardyrys. Şuň paýtagtymyz Aşgabatdaky Garagum mehmanhanasyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine Türkiýe döwletleriň guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň 15-nji mejlisi geçirildi. Türkiýanyň, Gazagystanyň, Qırgyz Respublikasynyň, Özbegistanyň, Wengriýanyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen mejlisde çykyş eden Türkmen halkynyň milli lideri energetika we ulug ulgamynyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada Türkmenistanyň garaýşlaryny beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri iri enerji öndürjüleriň biri bolan Türkmenistandaky dogonluk döwletleri enerji feriştelerini iyi vermäge hemde olaryň möçberini artdyrmaga hemişe taýýardygyny bellädi. Türkmenistan dünýä energetika bawarlarynyň umumy durnuksuz şertlerine hyzmatdaşlyk etmegiň netijeli, ygtybarly, öz-özüň üçin edýän nusgasyny döretmek zerur diýip hasaplaýar. Bu bolsa biziň ýurtlarymyzyň artýan energetika isleglerini üçin eder. Iri enerji öndürjüleriniň biri bolan Türkmenistandaky dogonluk döwletleri enerji feriştelerini iyi vermäge, olaryň möçberini artdyrmaga taýýardyr. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz Özbegistany we Qırgyzstany elektrik energisini iyi berýär. Bu döwletleriň özleriniň gatnaşmagyna Türkmen TV gabyny günnäger uğra iyi vermek boýunça iri taslamalar amala aşyrmagy meýnnamalary hem bar. Şeýle hem biziň Türkmen TV gabyny we elektrik energisini Gazagystana, Azerbaýjana we Türkiýa iyi vermek üçin gowy mümkinçiliklerimiz bar. Energetika howpsuzlygyny üçin etmekde dogonluk döwletlere mundan meýlekde kömek bermäge biz taýýardyrys diýip Türkmen halkynyň milli lideri bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkiýe döwletleriň guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşinde bir neçe teklipler öňe sürdi. Şuň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna paýtagtymyz Aşgabatdaky Garagum mehmanhanasyna Türkiýe döwletleriň guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň 15-nji maslahatynyň kiçi düzümindäki duşşugy geçirildi. Vatan habarlar gepleşiginde bellenip geçirilýär Türkiýe döwletleri guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň 15-nji maslahatyna gatnaşmak üçin guramanyň agza we finçi döwletleriniň Aqsaqqallary paýtagtymyza geldi. Olaryň hataryna Türkiýe döwletleri guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym we Türkiýe döwletleri guramasynyň baş sekretary Kubançbek Ömraliýew hem bar. Türkiýe döwletleri guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň 15-nji maslahatynyň kiçi düzümindäki duşşugyna Türkiýe döwletleri guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym, Türkiýe döwletleri guramasynyň baş sekretary Kubançbek Ömraliýew, Gazagystanyň, Qırgyz Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň we guramanyň finçi agzasy Wengriýanyň wekilleri çykyş etdiler. Türkmen halkynyň milli lideri bu kiçi düzümdäki duşşukda bir neçe teklipleri öňe sürdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkiýe döwletleri guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň hormatly Aqsaqqaly diýen hormatly ady döretmek, şeýle hem Türkiýe döwletleriň guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň redaksiýasyny, ýagny gazetini ýa-da jurnalyny, şeýle hem web sahypasyny döretmek maksada laýyk boljakdygyny bellädi. Türkiýe döwletleriň guramasynyň Aqsaqqallar Geňeşiniň 15-nji maslahatynyň kiçi düzümindäki duşşugyndan soňra bu maslahatyň Orawa aýyna geçirilýäni üçin agzaçar sadakasy berildi. Döwletjan Ýagşymyradow nowatdaky tutuluşygyna çykar. Türkmenistanda turgan Döwletjan Ýagşymyradow häzirki wagtda çykyş edýän Bellator ýarşynyň çäginde nowatdaky tutuluşygyna çykar. Onuň nowatdaky tutuluşygynaky garşydaşy Sloveniýaly Jakob Nedow bolar. Bu tutuluşyk 2024 ýylyň 12 aprelinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Las Vegas şäherinde Bellator ýarşynyň çäklerinde bolar. Döwletjan Ýagşymyradow Bellator ýarşynyň çäklerine bir neçe tutuluşyga çykdy. Ol soňky gezek 2023 ýylyň oktyabr aýyna garşydaşy Polşaly Masej Różanskiňi ýeňipdi. Şeýle hem Ýagşymyradow Bellator 292 ýarşynyň çäklerine emin agzalaryň çykaran karary bilen Litwaly Julius Angelikas ýeňmegi başarypdy. Döwletjan Ýagşymyradow 2020 ýylyň dekabryna Bellator ýarş gurnoýjy kompaniýasy bilen şertnama baglanyşypdy.
Ronaldo Aziýanyň Çempionlar Ligasy bilen hoşlaşdy. Ýewropanyň öňde barjy topary bilen Ýewropanyň Çempionlar Ligasynyň kubogyny bir näçe gezek gazanan Portugaliýaly Cristiano Ronaldo Aziýanyň Çempionlar Ligasyny ýeňiji bolmagy başartmady. Ronaldo'nun düzümünde çıkış eden Saudi Arabistan'ın Al Nassr topary Aziýanyň Çempionlar Ligasynyň çeyrek finalynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Al Ayn toparyny 4-3 hasabyna ýeňendigine garamazdan ikinji duşşykda 1-0 hasabyna utulandygy üçin ýarışda galdy. Ronaldo 118-nji minutda 11 metrlik jerime urgusyndan tapawutlanyp, duşşygy 11 metrlik jerime urgularyna ýetirdi. Ýöne duşşykdan soňra ýeňijini kesitleýän 11 metrlik jerime urgularyna Birleşen Arap Emirlikleriň topary 3-1 hasabyna üstün çykdy. Şeýlelikde Ronaldo toparlar derejesinde 750-nji golunu geçirendigine garamazdan Aziýanyň Çempionlar Ligasyndan galdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlarda size ýetirmezlen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.